Siz iň soňky taýmylçy dälmi? Owa. Hem soňky taýmylçy. Sizden başga adam ýokmy? Hemmesi wepat bolurlar. Men adım Oraz. Familiýam Tağanow. 1913-nji ýylda Krasnoyarsk raýonynyň Owada diýen owasyna ineden boldum. Şu wagtlar 77 ýaşym bar. Men aty-enäni gören adam däl. Ýaş wagtymda olardan mahrum boldum. 12 ýaşda işe başladym. 1929-njy ýylda Gyzyl Suwuk poseýolygyna balykçylyk arter açyldy. Şoňa iň birinjileriň hatyryna bolup girdik. 1930-njy ýylda kalhoz guruldy. Agamyz bar. Enimizem alyp iş bolup, ilkinjiler bolup kalhoza girdik. Ene şondan bäri şu owada ýaşap ýörüm. Häzir hasay edip otursam, Gyzyl Suwukda ýaşap ýörenme 61 ýylda bolaydyr. Bu kenarda pikir edip otursam, köp wakalar başymdan geçipdir. Ullugurlar Gyzyl Suwuk ulu owady. Kalhozmyzam uludy, darin adyny nakydy. Onu soň Kaspa adyna öwürdiler. Balygy taýmyl ýa-da ýelkenli gaýyk bilen tutýardyk. Ol wagtlar hemme balyk tutmardy. Gyzyl balyk, takka balyk, çapak balyk. 1935-nji ýylda motorna stansiýa gurulgandan soň motorly gaýyklar bilen tutup başladyk. Ähli gurulşlyklar şol döwürde guruldy. Adamlaryň ýaşaşy gaty gowdy. Her kimiň iş aradasy ýetipdi. Ol wagtlar Gyzyl Suwuň gurulap duran wagtydy. 1936-njy ýylda Türkmenistan hökümetiniň karary boýunça 6 kalhozdan Krasnoyarsk, Moskwa taýmyl ýörüşine 10 sany balykçy saýranyp alyndy. Men ol wagtlar Aýdak raýonyna gyzyl balyk tutýardym. Samolyot bilen baryp bolýar. Ýa-da aklymyz bar. Şu Krasnoyarsk, Moskwa gitjekmi diýdiler. Biz nire, Moskwa nire. Mene şol wagtyň özünde gitjek diýip raýlaşdym. Doğrudan anana realler. Siz taýmyly Moskwa gitmeli. Ol taýmyly lýazat bilen biziň ata-babalarymyz öňler
Kuşağızlar atar ekenler. 5-10 tane toru kenara vurup balık tutar ekenler. Kat uzağa gidenim değil ekenler. Inni olsa şol taymıllı nire Moskva gitmeli. Şeydi biz 5. iyulda Krasnovodsk portundan 10 tane taymılçı olup yola düştük. Bizim kalhozumuzdan 3 adam. Bire men özüm. Oraz tağan. Eylikimiz gelli annak. Ol bizim brigadirimiz boldy. Üçüncüyimiz hem Yazguli Matmulli erdiler. Mükyan kalhozundan Oraz Sari. Atayı Baycan. Varasilu kalhozundan İlamanov Qara Derviş. Mehmet Anayev Hacı Tuvok. Balşevi kalhozundan. Oktyavarı 16 yıllık kalhozundan Kurvaniyaz Koğuz. Yokur kalhozundan Efengullon Aşir Berduli. Hemen bayramı Hudaverdi. Uzoğum, kıyınım olsa yola düştük. 100 günün içinde Moskva varmadı. Volga, o kıyal deryaların üstünden geçmeli. Akımın tersine yüzmeli. Yağış qarın aşağına gitmeli. Bunların hemmet kıyınçılık. Onu da biz yali, tünövünün çıkıp görmedik Türkmen için kıyınlı. Yani kıyınım olsa görmediğimiz gördük. Bugün ulu şehirler, deryalar, tokoylar. Bu adamlar diysene. Yol boy edil öz doğunları yalı karşılayarlar. Yağda ulun da yağdan çıkıp gidiyor. Qaytam adamların güler yüzlerini görüp keyfin götürürler. Astrakhan, Volgograd, Saratov, Ulyanovski, Kuybyshev, Kazan, Gorky şehirlerin üstünden geçenimizde hut şeyle oldu. Yurdalı, yer alı olanı da adam deyilyanlar hemme yerde bireken. Allah. Görmediğimizi gördük. Yani hayıp Moskva hemmemiz yetip bilmedik. Mağatımalı Yazguliev yolda ağır keseletdi, Volsk diyen şehirde ayarlı. Adamini yitirsen, onu da öz yollasını katı ervet bolyan eken. Ol pahirin qarahassa kesel var eken. Yağış suva beterleşip helak bol. Biz ol pahiri öz elimiz bilen samolyotlu vatana uğrattık. Onu son oyanlar Krasnovodsk'a getiren ekenler. Matım oluyunu olu mereke üyüşüp Aladepede çayrattırlar. Öz yaşayan oğusunun koluyundan. Hazır şu yerde dige yağılı matım oluyunun madarı var. Yeke tek madar. Yani ol pahiri son yağıtlan bolmadı. Hatta Moskva varanmazda da siz 10 sani bolmalı. Hani 10'uncuyunuz deyip soran bolmadı. Hormat nişanı ordunu dine 9'umuza verdiler. 10. adamı yağıtlanmadı. Hamala matımılı taymıl yörüşüne düğünden katlaşmadık yali. Oğu. Yollu şeyle gitke duçar olduk. Oğu. Oğlanı neresi? Yatan yerin yağdı var.
Ova, biz ahire Moskva'ya ettik. Özüm 100 günün içinde değerli 93 günde. 4653 kilometre yol geçtik. Ana Moskva ertir 002'de barmalı değillenni. Diyeceğisi bilen biz yatmadık. Parahotu kutlu bilen zor gelip durdular. Ertesem 10 gün oğlu ömrümüzden göğenine çıktı. Bir de karşı aldı. Ay bu gelin halkın sağın taza verdi. 9.000 adam diyada görün, 9.000 işe değil. Karşı almaya gelin adamlar katı köptü. Biz baranmazda mitinip boldy. Bizden yolbaşçymyz Kamsomol ýigit Meret Kuliýew çykyş etdi. Biz şonu uzak ýollary söküp Moskwa gelinmidi gatyp buýsanlyk. Bu bizim halkymyz üçin uly gahrmançylykdy. Türkmeniň adyny arşa çykaranmyza çäksiz begenlik. Moskvada biz bir näçe gün boldyk. Hem yerde onu karşı aldılar. Bir Kreml'e çağırdılar. Sol yerde de bizim her haysymyza hormat nişan orduny goşurdular. Soňam näme taýmyrlarymyzy ýadygarlyk üçin Moskvada goýup gaýtdyk. Yine dilen taýmyl ýörüşi tamamlandy. Şu wagtlar pikirde oturýan welin şol 36-njy ýyl gözüňimden giden ok. Ol uly täsir galyp. Ikinji gedek gidip boljak däl. Ýaşam bir çene bar. Owa. Pikirde otursaň köp saatlar baştan geçipdir. Ýöne bir zat bolu meni iňçilikden açyr. Taýmyl ýörüşi tamamlanandan soň biz bir gezegem duşmadyk. Käwatlar bir ýol diýdi görüşäýmesek, onu da iş watyryny. Başy hiç açan bilir ýygnaşmadyk. Bizi asliýetinde ýaplanym bolmady. Ýa-ni ýakynda taýmyl ýörüşini 50 ýyl boldy. Hiç şiir davara da bolmady. Adam olmadı. Men bilen giden taýmylçylaryň hemmesi ýok boldy. Ol görgünleriň bir wagtyny hiç kim ýatlamady. Ýogsumy bolar şeýle ýatlama munasypdylar ahyry. Sebäbi biz tarihde iýiz galdyrdyk. Biz halkymyz üçin uly awra getirdik ahyry. Bu niýetler üçin hem gerek. Garaz ýatlansa gowy boljakda. Biz şol 36-njy ýylda Moskwadan öýe gaýdyp gelýärken gerizekde durmuş hasam owy bolardy diýip uly arzular edýärdi. Şu wagtda kasy kalkowyny biz öz taýmyllarymyzy, torlarymyzy, nawlarymyzy berip gurupdyk. Hemme zady öz güýjümizi öndürdükdik. Görmeseň zat barmy näme? Soňlar gitdigiçe baýadyk, jepa çekdik, hojalygy ayaga aldyrdyk. Indi näme? Indi şu hozorukda alha-allyk güýç ýeteninki. Ol 30-njy ýyllarda kurulan zatlaryň hemmesini dargypdylar. Şol ady erik kombinaty, motorny stansiýany, telegrammany, garaz halky etläp gelýän guruşuklaryň hemmesini gurup dargypdylar. Bilen beýle. Häzir ýykmak gelýär. Gurmak gelen okdur. Nädaýçylyk bundan artar. Bu boloýluklaryň bir sebäbini men bir zatdan görýär. Bizim tebigatymyzy ýetgetdiler.
bizim ata-baba yerlerimizi görer ýaly etmediler. Bir tarapdan Kızıl Suw bölüp kanal çekseler, ikinci tarapdanam Zapovetnik diýip bir zat tapdylar. Ozolun oturumlu halkın töwerege symaýlap Zapovetnik diýip yglan etdiler. Indi bir ýerde aw awlamaga, balyk tutmaga, mal bakmak bolanok. Malyň synyň aňyzyny gelse atýarlar. Maly ot bermän, gum berjek bu näme? Garaz hiç zat etmek bolan. Biz ömrümizi deniz boyununa geçiren halk. Bizim ýaşaýyşymyz suw, deniz bilen baglanşykdyr. Biz eger balyk tutmasak, kuş awlamasak, sahralykda mal bakmasak, onda bizim üçin hiç ýeri ýaşaýyş ýok. Hökümet edarasynam diýilýänler hemmesi ýapylyp barýar. İşlemäge de yer ýok. Ine şu ýagdaýda näme etmeli? Ýaşaş üçin adam bir zatdan eklenmeli ahyry. Tebigaty gorýar diýerler. Bizim adamynyň tebigatyny goramaly dälmi näme? Bizim tebigatymyz ol bizim dogduk ýerimiz. Göwek kanymyzdan daman ýeri. Biz zähmet çekip bir dökün yerimiz. Ol bizim ata-babalarymyzyň yeri. Şu yerde biz ýaşadyk, şu yerde de biz ölmeli. Toğsana doğduk tepe deyipdirler. Kızıl Suw bizim üçin doğduk tepe. Durmuş ağır. Yerimiz şähe bolan soň bir ýerde hemme zat kynçylyk bilen amala aşýar. Adamy jaýlanda ağaçdan tawut etmeli. Ine şol tawut etmäge de agaç ýok. Adamlar bir yerden gidýärler. Sebä bir ýerde ýaşaý oturup barýar. Tebigaty kesilen harlanan adamynyň ýaşaşy hiç açan uza gitmez. Ine şonuň üçin adamlar öýjagalar taşlap näberli bir tarap gidýärler. Eger şu ýerde hemme zat bularlyk bolan bolsady, hiç kim öz ojagyny taşlap gitmez. Emma häzir Kızıl Suw'un uğruna seredýän ýok. Kızıl Suw gutarar. Onun diňe ady galar. Edil aýdyp ýar. Onuň şeýle ýeri bar. Emma adamlaryň biperwalygy beradi. Ol ýer tozap ýatan ada öwrüli. Ol ýerde ýaşaýyş ýok. Indi hiçem bolmaz. Kızıl Suwam edil şoň ýaly bolar. Bu kenar ýakasynda pikir edip otursam, köp wakalar başdan geçipdir. Köpem ýaşadyk. Bölemi. Durmuşam näme? Durmuşam näme süýjüsem bar, açsam. Hemmesinem görmeli ýaşajak boldum. Yani ömrümüzün ahyrynda nähili bolsa da göwnümizde çiğlik gidýär. Gynantam şeýle. Ýüreği erdiýän zat adamynyň gadry pere düşdi. Zeminiň dörüdün iň beýik insany häzir ynjydylýar. Şeýle bir ynjydylýar hey goýay. Bizimni garradyk. Wagt geler. Bizim bu dünýäni taşlap gitmeli. Ýöne bolayım durmuş dowam eder. Men dilegim, men iň soňky dilegim goý insan ynjamadyn. Goý ol ýaşadyn, ömür sürsin, bagtly bolsun.